Törtlenji bölek ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpurun Awliyaullah merhumlardan istimdat we kömek we dua dilemekni jaiz diýen fetwasynyň jawabyasy. Mufti Nadirlajan tevessül barada ki biz tevessülün barasında bir jogap berenmiz ýok. Biz şu öz sözü bilen, öz kitabı bilen özüne jogap berjek. Qazi Senaullah Fani Fethi rahimehullah'ın tefsir mezherisinden delil getirýär. Siz tefsir mezherini sen kabul ediyen bolmaly. Biz de Mufticanın kabul eden adamından, kabul eden tefsirinden istimdada delil getirecek. Odan da delil aýtdyk. وقد تواتر عن كثير من الأولياء وأنهم ينصرون أولياءهم ويدمرون أعداءهم ويهدون إلى الله تعالى من يشاء الله تعالى. Yani kan awliyalardan haber mutawatir bilen sabit boldy. Yani qat'î diýdigi. Haber mutawatir diýeni bir wuqul ilmi min gayri şübhe bir ilmi wajib aýlandyran bir haber. أوله كآخره وأوسطه كطرفيه خبر متواتر değil hatta itiqadda delil kan awliyalardan şeýle bir ýalana ihtimali bolmady haber bilen geldi ki olar dostlaryna kömek berbilýärler düşmanlaryny darga edilýärler Hudaý ýoluna adamlary hidayet edilýärler Hudaýyň iradesi izni bilen mustaqil däl bularda hemmesinde biz odan aýtdyk muassir mustaqil däl hazır nazir däl Aya nusret berip bilenden nusret islemek istimdat dämi düşmanı tedmir edenden dargadandan inha şolardan inha dargat diýip islemek Hudaýyň iradesi bilen näme işgal bar tefsir mezheriniň 1-nji jildinde 152-nji sepetinde Hamiden we musalliyan Hormatly ahundadajan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur taksirler. Sen aýdypsyň Muftijanın öz kabul eden kitabyndan delil getirjek diýip. Qazi Senaullah Panipetti'niň tefsiri mazharisini Muftijan kabul etýär. Biz de şol tefsiri mazharidan delil getirýäs diýip. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur taksirler. Allama Qazi Senaullah Panipetti'niň kitaplary fakat tefsiri mazhari däldir. Qazi Senaullah Fanifetti Malabudda min Hudyen kitabynyň 88-nji saffasyndan biz hem sana delil getirýäs. Allama Qazi Senaullah Fanifetti enbiya we awliyalaryň kaburlaryna secde etmek we kaburlaryň daşyndan aýlanmak, goşul kabirdakilerden dua we hajat dilemek we olar üçin nezr etmekni haram karar beripdir. Mes'ele secdekerden besoy kubur enbiya ve awliya ve tawab girdi kubur kerden ve dua edana khastan ve nazr berayan ha kabul kerden haram est. Belki çiz ha edan be küfür mirasanat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beranha lanet gufta ve ezan mani fermuda ve gufta ki kabr merabut nekunen malabudda minhu 88-nji safhasy. Yine Qazi Senaullah Fanifetti İrşad-ı Talibin diyen kitabının 28-nji saffasynda aýdypdyr. Dua ez awliya-i murdagan ya zindagan ve ez enbiya-i kiram jaiz nist. Rasul Huda sallallahu aleyhi ve sellem fermut ed-du'a huvel ibadetu. Qazi Senaullah Fanifetti rahimahullah İrşad-ı Talibin diyen kitabının 28-nji saffasynda aýtýar, ölen awliyaullahlardan, yazında awliyaullahlardan ve peygamberlerden dua dilemek caiz däldir. Yani menin falan müşkülümü hal et diýip şöyle dua dilemek caiz däldir. Resul Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, dua şol ibadetdir diýip. Yine hem ekabir ulama-i Hind ve Diyubent bolan şahsiyet Hazret Mevlana Şah Veliullah Muhaddis Dihlevi rahimahullah tahrir edipdir. كل من ذهب إلى بلدة أجمير أو إلى قبر صالار مسعود أو ما ذاحاها لأجل حاجة يطلبها فإنه آثم إثما أكبر من القتل والزنا ليس مثله إلا مثل من كان يعبد المصنوعات أو مثل من كان يدعو اللات والعزى. Tefhimat ilahiya 2-nji jilde 45-nji safhasy. Terjimesi her ol adamy öz hajatyny talap etmek üçin Ejmir şerif Hazrat Hoca Ejmiriň kabryna ya Seyyid Salar Mes'ud ya şu şekilde büzrükwarlaryň mazaratlaryna barıp hajat talap etmek. Besbişek şol iş köp kette günahdyr adam öldürenden we zina edenden. Däl onuň misaly meger mesnuatlarga welatu uzzaga ibadet edip barıp öz hajatlaryny dilýän şekilde.
Yine hem Hazret Mevlana Mufti Abdurrahim Lajpuri rahimehullah Fetavai Rahimiyanın 2-nji jildiniň 238-nji sapasynda Mecalisul Ebrar diýen kitapdan nakl edip aýdypdyr. Wal istighathatu bihim wa suwalihim an-nasra war-rizqa wal-afiyata wal-walada wa qada'a ad-diyun wa tafriha al-kurubati wa ghayra dhalika min al-hajat allati kana عباد الأوثان يسألونها من أوثانهم وليس شيء منها مشروعا باتفاق المسلمين. Yani ehli kuburdan feryat talep etmek ve onlardan medet ve rızk rozi ve tendürüstlük ve evlat ve edai qarz ve musibatlardan necat dua etmek ve bulardan başka kısım hacet dilemek çünanki butparastlar öz butlarından diliyorlar. Tamam eymmeler, imamlar ittifaqdır ki şul mezkura zatların hiçbiri caiz değildir. Ma hasala zat şuldur ki bir Hudanı koyup ehli kuburdan evlat dilemek, bimar üçün şifa dilemek ve rızk rozi talep etmek müşrikane fiildir. Hemçinan muhaddis Allama Muhammed Tahir rahimehullah tehrir edipdir. Mecmai Baharul Enwar'ın 2-nji jildiniň 72-nji sapkasynda şöyle tehrir edipdir. Fe inne minhum men qasada bi ziyarati quburul enbiya'i was-sulaha'i en yusalliya inda quburihim ve yed'u indaha ve yes'aluhum el-havaice ve hâzâ la yecuzu inda ahadin min ulemâ'il muslimîne fe innel ibadete ve talabel havaice vel-ista'anete lillahi vahda. Yani kança adamlar badır olaryň enbiya we sulahaların kabrlaryna ziyaret etmek maksady şuldur ki ol mazaratlaryň ýanynda namaz okyp öz hajatyny dilese. Ulama-i İslam'ın hiçbir işil amalına caiz karar vermedi. Nämçünki ibadet etmek ve hacet talep etmek ve medet ve kömek talep etmek bir Allah'dan bolýar ve bir Allah üçin mahsustur. Yine hem Hazret Gavs-ı Azam Abdülkadir Jilani rahimehullah vefat etjek wagty öz sahipzadasyna yani öz oğluna Abdülvehhab'a wesiýet edip aýtdy ki cümle hajatyňy Allahy Pakka hawala et ve bir Allah'dan medet ve kömek isledi. Hemçinan bu gepin özü Melfuzat ma'a Feth Rabbani diýen kitabyň 1-nji jildiniň 665-nji saffasynda şul ibarat bilen gelýär. Aleyke bi taqwallahi ve ta'atihi ve la takhaf ahadan ve la tarjuhu wakkilil hawaice kullaha ila Allah azza ve cella واطلبها منه ولا تثق بأحد سوى الله عز وجل ولا تعتمد إلا عليه سبحانه التوحيد. Sana lazımdır ki havfu Hudanı öz yüreğinde koy. Ve şol Allah'ın itaatini et. Ve Allah'dan başkanın havfunu yüreğinde bolmasın. Ve Allah'dan başkadan umid etme. Öz tamam hacatlarını bir Allah'a süpürd et. Öz zeruratlarını şol Allah'dan dile. Bir Allah'dan başkaga tevekküllik etme ve itimat hem etme. Yani tevekkül ve itimadını bir Allah'a et. Ol tamam ayıplardan pak birdir. Hormatly ahundadyjan, siz hem ummat-ı müslimege bir Allah'dan dilemekni talim berin. Ehli kuburdan dilemekden hacet ve müşkül hal bolmaz. Tabahal kabirdaky yatanlardan dilep hiç kim müşkülni hal edip bilen däldir. Nämçin müşkül kuşa hacet rava oldur ki özü hiç kimge muhtaç bolmasa, hiç bir adama müşkülü düşmese. Bul sıfat bir Allah'dan başkada tapılmaz. Binaen ehli kubur özleri muhtaçtır. Başkanın hacetini hal etmekten acizdir. Bayat ehli kuburun haklarına yaxşı dua edilse, neyinki ehli kuburdan dua ve hacet talep edilse, ulama-i Diyubendin tavsiyesi hem şuldur.